Awalky jelese talagyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, bir möhüm mowzu jamaada tapylygly we bir ulakan bir şerigatyň tersine bir bolup duran zat bar. Şoň hakynda tagaza boldy gürrüň bermekligi. Gürrüň talagyň üstüne. Mebguz terine halal, iňki teleke halal ki Allah teberek we taala halal etip goýupdyr. Eger halal etmedik bolsa, onda hewara ýaşaýyş kyn boljakmyşdyk. Şon sen oňsaň oň, doňsaň doň, söýseň söý, söýmeseň söýme, oňuşsaň oňuş, oňuşmasaň oňuşma. Her bir ýagdaýda şu bir aýal bilen ýa erkek bilen ýaşamaly diýip, eger şerigat taýdan nika eden höküm bolýan bolsa, bir iş höweren kyn boljakmyş musulman dogan. Şu taýdan şu teleke halalyň özi-de jaýynda bir ýaşaýşy ýamaşadan dogry suratynda dikmeklikden üçin bir berlen bir forja, berlen bir Allah tarapdan bir ulakan bir ihsan şu musulman dogan. We şu talagyň özi hakykatda zenanalara bir ulakan bir rahmatmyş şu zamanda. We şu zamanda-da şeýle. O näporym? Şo zamanda Pygamber Hudaýyň wagtyndan öňçäk zenanalary 100 talak berermişdikde, 50 talak berermişdi. Aslında talagyň bara hem endazasy ýokmuşdyk. Talak berermişdikle Islamdan öňçe. Şol hem otdat diýip şoň ahyrynda Ibrahim aleyhisselam galan dinden bir zatda barmyş aralarynda. Şo suratynda aýny şoň erkeňini sypjak çykjak wagtynda ýa bolmasa ýene baryp da sen meň aýalym diýip aýdarmyşdyk. Şeýdip ýaňky zenanany arada ne aýal bolup da ärli bolup ärli bolarmyşdyk. Ne ärsiz bolup ärsiz bolarmyşdyk. Şu form bir perişan ile narahat idi. Erkek adamlar şu zamanda bulara gatydan suratynda zulm edermiş ki nahaýatan din islam gelip de hokm etdi ki siz eger talak bermeli bolsaňyz nahaýatan iki tarap bara hem talak berip öwrüp başarýarsyňyz. Üçlenjä barandan soňra siz bir zenanda hakyňyz ýok, belki bir zenan sizden küllen juda bolýar diýip de näme Allah Taala Kuranda şuny hokm etdi. Hem şunany ki Kuranda 229-njy aýat Sure-i Bakarada Allah Taala Et-talaku merratan diýdi. Ýagny ol bir talagy ikisi talak berenden soňra öwrüp şu aýalyňyzy özüňiz alyp başarýarsyňyz. Iki tarap diýdi. Iki talak berenden soňra, ýagny üçlenjä barjak bolsa, onda iş musulman dogan gynanýanlygy 230-njy aýatda gelýär. Sure-i Bakarada ki eger bir adam öz aýalyna üç talak berasa, fe in tallaka fela tahillu lehu min ba'du hatta tenkiha zawjan gaýrah diýipdir Allah Taala. Ýagny üç talak bir adam öz bir adam öz zenanasyny üç sapar juda-juda ýa üçüsini bir ýerde dört mezhepde-de hökümçi talak berasa, bir zenana küllen ýaňky öz adamsyndan juda bolup, ol adam zenanasyndan juda bolup, Dige o bilen Malahym atly suratynda men senden ýamaşladan nika etjek diýip, alyp başarmaýanlygy. Hatda tenkiha zawjan gaýra hä, bir suratda Hudaý tile ejaza bar diýipdir, keşi zenana, bu adamdan külen aýryldy. Üç haýz geçirenden soňra başga bir adama çatylýar. Soňram ol adam aýrylsa, dünýeden gidipdir-da, ýamaşa o zenanyň başy boş bolýar. Ýa şo suratynda o bilen oňuşmany, soňram bir wagt Malahym ondan aýrylyşyp-da, ýamaşa adamyňa geljek bolsa, Şo suratynda ejaza bar, ýogsa musulman doganlam ejaza ýok diýipdirler. Onsoň şo taýdan maňa aýtjak bolýanym, üç talagy üç talak edip zenanany küllen malahym adamsyndan juda bolmaklygyň hokmuny Allah teberek we taala şi zenanalara hakykatynda rehm edip şuny goýupdyr. O näme diýip, şoň geçen zamanlarda şuň hakynda gaty zenanlara zulum bolýamyşyk, 100 talak bolup, 50 talak bolup, ýene şony özüne aýal edip saklap, Ne erkekli bolup erkekli bolýarmyşdyk, ne erkeksiz bolup erkeksiz bolýarmyşdyk. Şu forum iliň arasynda ryswa bolup-da, şeýle bir ýagdaýda ýaşaýarlarmyş musulman dogan. Onam şo taýdan käwagtda bir ýürek awuýmaklary bar, käsi adamlaryň Hudaýdan-da mähribanrak bolupdyrlar, näme? Aý, üç talak dogry beripdir. Ha, üç talak suratynda bu oglanjyklary çaşjak, palan etjek. Şuny dogrulanda bolmaýar, falan bolmaýar. Musulman dogan, sen Allatagaladan mähribanrak däl ahym. Allatagala şu üç talakdan soňra şu gawanynlary goýupdyr. Zenana rehmet goýupdyr. O şo taýdan şu rehmet şundan rehm bilip hä dogry aýdýarsyň bir hanabada şeýle bolýa, iki hanabada şeýle bolýa. Emma o gapdalyny gözläňde şu zenanalara ulakam bir rahmet bolup bar ahym şi Allah Tagalaň tarapyndan inderilen musulman dogan. Indi baraýly wada gürrüňe. Gabatdan dykgat ediň. Pygamber Hudaý sallam diýipdir, Selasun diýipdir, üç zat bar diýipdir. Jidduhunne jiddun we hazduhunne jiddun. Üç zat bar diýipdir. Jeddi jeddi, şohysy jeddi diýipdir. Bir nika etmekdik. Haýsy bir ýerde falany falany nikaga ýakanym, men aldym diýdiň, meň zenanam diýdiň ýa men bardym diýdiň, boldy tamam bolýar. Şeriatyň öz çarçuwyna görä. Bir-de talak, bir-de rejat diýipdir. Hamana. Şohy suratynda sen şu wagt öz aýalyna bir adam talak diýse, Jetdi suratynda şu wagt bir adam öz aýalyna talak diýse, Pygamber Hudaý sallam diýipdir, Şohysy jetdi, jetdisi jetdi diýipdir musulman dogan. Talak berenden soňra ýamaş adam bolýar, onda men sen bilen ýamaşam boljak diýse, ruju etdigi, onda şohysy ýok, onda jetdisi ýok musulman dogan, hemmesi jetdi hesap bolýar diýip. Otam şu taýda musulman doganlar dykgat ediň. Kim mabada şohy suratynda-da aýala talak diýip aýdar ýok. Ki sen şohyň bilen ne işi ýok, şerigat dili biler diýýär. Jetdiň bilen işi ýok. Hotbuhot seň aýalyň näme bolýar sen talak bolýar. Bir talak diýseň bir talak bolýar, iki talak diýseň iki talak bolýar, üç talak diýseň musulmandan üç talak bolýar. Wagty bir adam öz aýalyna sen talak diýip aýdypdyr dämi? Lafzy talagy alandan soňra oňa aslen niýet gerekýär ýagny. Tarapa maňa talak diýipdir, Talak diýenden soňra, ýok men niýetim talak däl diýeniniň peýdasy ýok musulman dogan. Lapsy talagy diliňe alandan soňra hotbuhot talak hesap bolýar musulman dogan. Çe bir bolsun, çe iki bolsun, çe üç bolsun. Çe üçüsini bir gurdan aýtsyn, nauzubilla talak, talak, talak diýsin, ýa küllem bir lafzda sen üç talak diýsin, şu üç däne talak lafzy alandan soňra musulman dogan, diki o tada bar ahim, haşa bir zat ýördüp bolmaýar musulman dogan. Elbetde bir zat bar ýöne wede, eger gaharyna çyk ugra, ýok bol, awurrak git, ýene bir zat et diýip, gaharyna sögse we şonda niýeti talak bolsa, bu tada niýetine görä talak bolýar. Niýetinde talak bolmasa, ýöne gorkuzmaklyk bolsa, onda talak musulman dogan waky bolmaýar. Otam şo taýdan habardar bolmaly wede dykgat et wede bir kep bilen erkek heleý bibine halal bolýar, bir kep bilen haram bolýar. Eýni şo bol nika gyýanymyzda näme boldy bize bir kep bilen halal boldy dämi şular? Eýni şu suratynda bir kep bilen musulman dogan är heleý bibine näme etýär? Haram bolýar. Otam şo taýdan musulman dogan şuňa Habardar bolmaklyk gerek. Ondan soňra diýdi, Muny belli et-de goý. Ýekeje özüňde haň, hiç kim ýok, aslynda adam ýok. Derýada gezipýäň, çölde gezipýäň, otagda gezipýäň. Aýdan kepiň gulagyň eşitse, sen talak diýdiň, talak bolýar. O-da adam ýokmuşyk, ýene bir zatmyşyk, oňa şaýat gerekýär musulman dogan. Gulagyň eşitmese ýene bir diliň dolamanjak gulagyňa eşidilmese ýöne aýdypdyrsyň, Tazaman eke gulaň eşidýänçä musulman dogan muňa etibar ýok. Gulaň eşidenden soňra dige oňma rahym hiç bir kefi ýok, bura bergerdi ýok, o-da şo suratynda talak bolýar. Hop, baraýly indi. Hudaý nekerde gelipdir, şir iş bolupdyr. Üç sapar aýalyna talak, talak, talak diýipdir. Ýa bir agyzda üç sapar sen talak diýipdir. Ýa barahym şo suratynda gaharlanyp barahym niýetinde talaga pulaha talak diýipdir. Nahaýatdan näporma Bir talak berse, öwrüp bara hem şony almaklyga ejaza bar. Bir tarap talak diýipdir-dä, bilýäňmi? Şu bir tarap talak diýende nika etmänjek wagt lafzy talaky diline alsa, nika etmänjek şoň ýanyna baramaly. Muň müşkili ýok. Iki tarap diýse, ýamaşan ýene öwrüp barsa bolýar. Emma gaharlanyp, Çyk ugra ýok bol diýip, niýeti talak bolsa, onda nika etmeli bolýar. Eger ýamaşsadan ýene gaharlanyp bir zat diýende, lafzy talagy diline alman, ýöne şu suratynda baragym çyk ugra ýok bol diýip, niýeti talak bolsa, bu suratynda näme bolýar? Ýene-de nika etmeli bolýar. Ýamaşsadan bolsa, açyklap aýdaýyn. Eger lafzy talagy agzyna alsa, bilýäňmi? Ýamaşsadan rujuk etjek bolsa, ýamaşan ýaşajak bolsa, nika gyýmaklyga ehtiýaç ýok, baryp ýaşabermeli. Emma çyk ora ýok bol falan diýip gaharlanyp aýdanda niýeti talak bolmasa talak bolmaýar. Niýetinde talak bolsa ýamaşa nika etjek bolsa hetmin marahy ýamaşadan nika gyýmaly. Şu suratynda bar hem şuny dogrulamyklyk gerek ýani. Hop gelipdir indi Hudaý saklasyn bir talak beripdir ruju edipdir. Iki talak beripdir ruju edipdir. Bu barypdyr üç talaga. Ine 230-njy aýat Sure Bakarany bardan okyň. Allah Taala şu taýda näme diýýär bolýar? Fe in tallaqaha fela tahillu lehu min ba'du hatta tankiha zawjan gaýra. Fe in tallaqaha iki talakdan soň ýene bir talak berasa fela tahillu lehu min ba'du. Dige şu awwalky adamdan halal bolmaýar hatta tankiha zawjan gaýra. Şu zenana başga bir adamy gidip çatylyp-da ondan marahym ol ölenden soňra ondan aýryşyp ýa-da awwalka geljek bolsa gelamaly. We şo suratynda barahym, ýa-da barahym, adamsy barahym ölüp-de, ýamaşadan öňki adamsyna geljek bolsa, gelamol musulman dogan. Şu suratynda şu mesele talak barahym höwre habardar bolmaly, dilimize gaýym bolmaly, şerigat dili biler diýipdir musulman dogan. Hom inşallah şuň hakynda biz mabada hata gidamaýly. Allah Taala pygamberimiziň goýan kanuny şi. Yza galy bir gürrüň. Ýalandan bir üç talak bolanda şuny dogrulan kişi bolýarlar. Inşallah men muň hakynda indiki jelesede Hudaý Taalanyň pygamberimiziň Hanefi mezhebiniň aýdan kepine görä inşallah men size gürrüň bereýin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.